Türkmenistanyň Günwatar welaýatynyň owa ýaşaýjylary Kiçi Balkan dagynyň töweregindäki öri meýdanlarda otlaýan düýeleriň sırtlanlar tarapyndan awlanmagyndan ejir çekýärler. Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy bilen habarlaşan we howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasylygyny soran Balkanly ýaşaýjylaryň ençemesiniň aýtmagyna görä, bu waka soňky bir aýdan gowrak wagt bäri dowam edip, her gije adyndan 5-6 düýe sırtlanlaryň topary tarapyndan awlanyp öldürilýär. Gumdag Balkanawat şäherleriniň Bereket etrawynyň ony golay owasynyň ýaşaýjylary bu ýagdaý barada öri meýdanda oturýan we diňe ikindi nara öz eýesiniň gapysyna dolanýan düýeleriň käbiri gelmeli wagtyna ýygyna gelmände bilip galýarlar. Soňky döwürde şol adamlar ýörüýti gözleri sıkýar, şonu da şeýleýärdiň üstünden marýarlar. Düýe öz başyna gelipdi, onuň sopany ýok, wady ýok. Ondan şol barsalar eýem, şol çaşyp ýatan süňkleriň üstünden marýarlar, şol eýem 20-30 düýe awlanan eken. Topar bolup bir 5 topar da bar diýerler şol. Kiçi Balkan dagyny. Gün ýaşandan ory düýelerim adatça çöküp oturýarlar, olar şowa peýläwne üstüne hüjüme geçip 2-3 tane hırtdan şol awlaýarlar diýär. Dip Balkana ýyl-ýyldan sapar edýän Aşgabatly synçy Amanrat Bugaýew owa ýaşaýjylarynyň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Bu ýagdaýdan soň adamlar ilki etrap, soňra da Balkan vilayet häkimligine baryp, resmiýlere soňky döwürde sırtlanlaryň düýeleri hüjüm edip olary awlaýandygyny aýdýarlar hemde kömek etmegi soraýarlar. Vilayet häkimliginiň näkilerim bolýa biz geňeşip göreli, hırtdan gyzylyk tawa giyirip mi gorulýan haýwan mi ýa-da gorulmaýan haýwan mi? Onu bileli degişli edarlara aýdyrlyp şol hoş söz beripdirler, şo hoş sözüň ýygy gelen okdy aýdýarlar. Dip Bugaýew resmiýleriň ýaşaýjylara garaşyň diýip häzirlikçe düýeleri owada saklamagy maslahat berýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Ýöne ýaşaýjylar sırtlanyň ýyrtyjy haýwandygyny aýdyp, olaryň meýdanda awyny tapmasa owalardaky mal ýataklaryna hüjüm etmeginden alada edýändiklerini, şol sebäpden hem düýeleri owa getirmekden saklanýandyklaryny belleýärler. Owadak marlarymyz bir awaz saklanlyp meýdan näkilen bu owa gijelerini de getirmän çekinýärdik gurrun berýärler. Ondan nallar gapa sürüp getireldik. Ýyl gorok bir onsuzam ot iýim umman dukarlarda ýene aýrda hatlanok diýerler. Adamlar onuň başga dor göze görünüp duran öwür meýdan ýok. Ondan Dip Bugaýew aýtdy. Galybersede owa ýaşaýjylary düýelerini goramak üçin özlerinde aw tüpeňleriniň hem ýokdugyny, hatda bir wagt hasabalynan resmileşdirilen aw tüpeň bolanlaryň hem olary ulanyp bilmeýändigini aýdýarlar. Sebäbi olaryň oklary satylmaýar ýa-da döwlet tarapyndan hem berilmeýär diýip adynyň efirde atlandyrylmasylygyny soran owa ýaşaýjysy belledi. Azatlyk radiosynyň bu mesele we munyň bolaýmagy mümkin sebäpleri barada Balkan welaýat häkimligi bilen habarlaşyp kommentari almak synanşyklary başa barmady. Emma yerli ýaşaýjylaryň bir bölegi sırtlanlaryň düýelere hüjüm etmegini ýyrtyjy haýwanyň sanynyň köpelmegi bilen düşündirýärler. Beýleki bir bölegi bolsa ýylyň gurok gelmegi we şol sebäpli öri meýdanlaryň azlygy bilen baglanşdyrýar. Öri meýdanlar az bolanda düýeler öňküsýaly her biri başga ýerde otlaman, olaryň hemmesi bir ýere üýşýär. Bu bolsa sırtlanlaryň ünsüni özüne çekýär diýip owa ýaşaýjysy aýtdy.